Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehriban gelinler. Bugün biz 6 oktyabr günü 1948 yılda Türkmenistan'ın Aşgabat şehrini ulu katı ağır yer titreme sebepli bizim vatandaşlarımızın 100 mindən köprak 150 miňe golay adamların aradan çıkanlığı barada maglumatlar var. O maglumatların türlü. Şol sebepli biz şu hatire günü münasibetli biz şu yığınlaşmakçı olduk. Hemen yatanlara yatan yerleri yağıtı olsun, caylar cennette olsun demek isteyiz. Biz hazır gepleşimizin başını Tuğçe'den başlayalım. Tuğçe, senin vatandaşlarımıza bir idea arasın neysen? Salam eziz vatandaşlar, salam kızlar, Olguçarinler, Gül abla, Ayca Hanım. Vatandaşlar, şu 1948 yılda deprem olduğu günü, yani Aşgabat'ta neçe adamın öleni belli değil. Ağır, bizden Türkmenistan'a ağır bir neme geldi. Şunun için şu günde yoğalanların cayları cennette olsun, izleri yarasın. Sonra Türkiye'de ölen vatandaşlarımızın yata yerleri yaktı bulsun, izler yarasın. Allah rahmet eylesin şunları. Amin, amin. Amin. Aydanın gelsin. Tamam. Şimdi biz söz işte Güllüğü'ne verelim. Güllüğün sizin ödünüz iyi. Salam Olga Çarı'na, salam Tuğçe, Ayca Han, salam vatandaşlar. O günler biz hali enelerimizin, atalarımızın aydanından biliyoruz. O vakit biz yoktu. Şu dövrde, şu deprem bolanda bütün ova bilen şongalı nemen aşağında kalıp bir simyadan bütün simyası bilen ölenler var deyip görün ediptiler. Sonra şu kalan çağalar, köp kalan çağalar, enes atası kalan çağaları şu vaktlar Türkmenistan'ın içinde alıp yetimhanalara sığmandır. Şoların köpsini Leningrad'a, Moskva, şu Rusya tarafa uzadıp şu yetimhanalara şu yerde yerleştirdiler deyip eşittik. Şu vakt ölenlerin hemmesinin cay cennet olsun, nur içinde yatsınlar. Özler hem şu uykuda giden yalı gitti olar. Uykunun arasında bilmeyen hiç zade birden bolup şoň ýaly bolan zatlar biz eşidişimize göre ondan başka mine hazır o wagt hay indi diýäs tabigattan geldi o zemletirsene zat deprem. Emma şu wagt bizde zemletirsene hem yok deprem hem yok. Yine şoň ýaly ondan beterem bolutyr. Çağalarymyz hem yetim galypdyr. Enatalarymyz hem çağalaryny görüp bilmän çağalar bir yerde, enatalar bir yerde, olaryň hemmesinin şu jaýlary cennet olsun, günde gün aşağı tanıdık, bildik, işleşen komşularımızdan, öz öýümizin içinden, öz garyndaşlarymyzyň içinden o öldü kaputdu, şoň ýaly bolmaly ýaly bolatyr şu mahal. Şu hemmesinin, şu güneçeli ýogalan hemmesinin jaýy cennet olsun, nur içinde yatsınlar. İzlerinden razı olsun, izi yarasın. İnşallah bugünlerem kutarar bir tarihe girer. Bu zatlar edil olman ýaly bolup bizim çağalarımız öz tarihini bilse oňat şu zatlar de çağaların gözünün öňünde bolup duran şu mahal. Biz bilmesegem şu çağalar şu hazır ağır günden geçýär. Yollar yapık. Hem yerde koronavirüsten yollar açıldı. Bütün dünya ayak üstünde kalıp karantinden çıktılar. Ama yollarına amaçtılar. Bizde koronavirüs yok diyor. Yine yollarımız kapalı. Çağalarımız anırda biz berde. Hiç kimine munyalı etmene hakkam yok. Yöne ne mi diyorlar? Bir gecenin aydınlık gündüzü de vardır.
günlerimiz hem geçer. İyizi yarasın. Hayırlı hayra emanet diyorlar ya, izimiz hayırlı olsun. Böyle sağ olun. Yine Aycahan sen neler aytıp bilecek bu arada? Sesin yapıp. Salam aleyküm vatandaşlar. Salam kızlar. Mevla abla, Tuğçe, Olya hemen de salam geçecekşi. Hemen de şu tayda hoş gördük. Benim şunun 6. oktyabr dilenine bir hatira qatı irvetlik bilen yatlan da öňünden onu Aşgabat yer titremesini hiç bir bilmeyen adam yok diyen ýaly onu hemmemizin hakydamyzda biz görmesegem şonu bizim gözeňimizden giden nokta kän adamlar o taýda kesegin aşagyna galdy. On belli bir statistikasam yok, plan adam öldü diýem aýtyp bolanok da ýöne Allah şolaryň yatan yerler ýagty bolsun, imanlar hemra bolsun. Onu biz her ýylym ýatlap geçýäs, olary aýatda öýredip elimizden geldiçe Fatiha okap şeýdip ruhlaryna baş edýäs. Ruhlar şat bolsun, yatan yerler ýagty bolsun. Ondan soň şu biz Türkmenistanymyz garaşdyrlygy alanymyzdan bäri bir topar halkyň öňüne çykjak, bir watany düzetjek, watanym diýip ýören adamlary türmelerde çüýredip, türmelerde de ýok etdi da şu jenaýetçi topar 1991-nji ýyldan bäri şolaryň hem atlary, sollary hiç kim hem şonu agdanogam. Ya bir metbuata ya televizioniye çıkarıp şonu planına şu plan adam yok boldy. Şu maşgalasyna izi yarasın ya yatan yer ýagty bolsun diýip hiç ýyly Türkmenistandan ses çykan oğlanlardan hiç kim ýatlanogam onu. Şolaryň maşgalasyna başsaglygyny dileýän hiç kimin başyna salmasyn beýle agyr ýagdaýlary. Şu zatlarym ýatlamaly diýip pikir etýän şuň hatyrygyny bolansoň şol adamlarym ýatlansa gowy boljak. Sebebi watana gerek adamlar da olar. Olary şu jenaýetçi topar ýok etdi. Öz elleri bilen türmäe sokup şeýdip ýok etdi olary. Şolary biz hökmany suratda geljekde ýaşlarymyza, ýaş nesillerimize düşündirmegimiz gerek. Aýtmagymyz gerek. Şolaryň hatyrasy bar. Olaram insan. Olar watan üçin göreşen adamlar, şoň üçin hökmany suratda şuny ýatlasyn geldi, şolary ýatlaýanam. Yatan yerler ýagty bolsun. Maşgalasyna da uluk ömür olaryň görmedigini çağaçyklar görsün, belki bartyr çağaçyklary. Soňam şu Süleymanjan neresi var? Şu Süleymanjanam bir güne ölüp gitdi da, şu da watana gerekli bir watanyň baýdagyny görnýerlerde dipjek oglanjyk çağaçykdy şu. Entek geljegi hemme zady öňünde ýöne şonu bir jenaýetçi toparyň elinden öldü diýsem ýalňyş bolmasa gerek şu ara entek o zatlary jogap bererler ýöne şuň kugun şonu ýatlap geçmek isleýän şoňam yatan yer ýagty bolsun, iman hemra bolsun, şu eden aýat töwerlerimiz hemmesiniň hem ruhlaryna barsyn. Nesip bolsa täze Türkmenistan gurulur, giňişleýine edip bir sadaka töwer, aýat töwer edip berler diýip umyt etýärse hemmemizden. Bir Süleymanjan däl Aýjahan, şoňa bizim bilenimiz o, bizim bilmediğimiz oňa meňzeş näçe çağaçyklarymyz şo durma düşendir. Hawa ýöne hemmesem Süleymanyň esker saldatlarymız, eskerlerimizin içinde var. Misal şu studentlarimizin içinde var. Hawa ana olaryň hemmesem Mewla abla, hemmesem Süleymanyň depderine ýazylyp otyr. Entek öňümizde atlaram, stramaçlar hemmesem ýüle çykar ýöne şolar ýatlap geçsek gaty ruhlaryna barsyn. Eden aýat töwerleriniz hemmeňizden hem bütün watandaşlarymyzyň şu Türkiýede ýok bolan ýigitlerimiz var, gelin gyzlarymyz var. Bir 5 aý diýip gelip bir ýurtlarda, mazary ýat ýurtlarda galdy ýene. Şolaryň hem ruhlary şat bolsun, yatan yerler ýagty bolsun diýesim gelýär. Sağ ol Aycahan. Doğru aýtýaň. Ene menem üstüne goşaýyn, ýaňy ýakynna şu
garaşsızlyk sebäpli geçirilen paratda yankı yaş oğlanları, eskerleri in saylama parattan geçirilende boyu uzun 2 metre golu 180-170 şondan yukarı yankı uzun boylu dayav oğlanlar saylap alyalarda parattan geçirilende. Ondan şol men özüm gatnaşam soň bilýänne. Indi şol paratda gatnaşmak üçin 30 sany oglan şo Bekrewa ýoluny şo ýerde Bekrewada uly harby nime bar? Divizia mykadýan, divizia diýen şol uly harby bir bölüm bar. Şo taýda ähli başga oglan şol esker yetmese de harby karopka diýilýär-de oňa şo paratdan geçirilýän nimelere erkeklerin karopkasy, ayalların karopkasy diýilýär-de şol oglan yetmeýän ýagdaýyna, esker yetmeýän ýagdaýyna başga çatlardan hem getirilýärdi. Başga töweregini Aşgabatyň öz içinde däl, başga töweregini hem sallatlar, eskerler getirilýärdi. Şo Bekrewa diýilýän ýerde saklanýardy şolar. Şo taýda kazarma berilýärdi. Gije günü şo taýda ýatyryp, nahar ýdirip içirip, şo ýerden hem her gün nime parat geçirilýän ýere äkidip gatnadyp şo taýda trenirowka geçirýärdiler. Aýaklaryny deň almaly, ellerini deň almaly. Gepin ýetgäsi şo bir 2 aý öňünden başlaýardylar şonu karopka tä ele aýagy düzelýänçe şonu trenirowka etýärdiler. Türgenleşik geçirýärdiler. Ýerden akşam açanny. Eşek ýaly işledýärdiler. Şo diňe günör tan nahara gelýärler, akşam nahara gelýärler, ýatýa turýa, ýerden hem ýene şo karopka gidýärler şo trenirowka geçmek üçin. Muny bu zatlary men öz başymdan geçiremem, bilem soň aýdýan. Ondan şol Bekrewa ýoluny üssü açyk avtobus däl bolmaly, üssü açyk bartawoy ýanky wayenny maşinler bilen getirilýän bolmaly. Avtobusam bar arasynda ýöne yetmeýär-de sany, avtobusyň sany. Şoň üçin şol awariýa bolan ýoly 30 san oglan ýanky awariýa bolan şu neme sebäpli, parat sebäpli. Onam nämemişin gurban olayın bar ýanky en gowy tehnika diýip saýlap alyp gaýdan tehnikasy ýanky tormuz tutmaýar. Şo ýanky maşinaň tormuz tutman awariýa bolýar. Bir maşin bolýar, 2 maşin bolýar, edil onu biljekden ýöne şo ýerde 30 sany dagy oglan şol awariýada aradan çykdy diýip habar bar. Onam dürli yerlerden şol maglumatlar gelýär. Şol ýere asfaltyň ýüzi durşuny gan, onu ganyň ýyzy dagy hem ýer tutdy diýerde şol taýyny gan ýup aýryp bilmänler üçin şol uchastkany näçe metre bolsa şo taýlaryny durşuny asfaltyny täzeledipdirler. Täze asfalt ýazdyrypdyrlar, sebäbi gan ýup aýryp bolanok diýär. Ine watandaşlar, ne gelinýärler, bolýan zatlar bunam yine de maglumat hiç ýerde beren oklar hemmelere agzyňyzy yummaly, gürlemeler diýip aýdylýar. Ýanky ýoğulun oglanyňym eskerlegem enesi atasyna da produkt berýärmişler, agzyňyzy yumuň diýip produkt beripdirler, pul däçe mukdarda beripdirler, onu biljekler. Ýöne gürlemen diýip ýerine şol gürlemezligiň ýerine pul bilen produkt bilen agdylaryny ýumdurypdyrlar enesiniň atasynyň şolary. Indi bu taýda men näme diýmek isleýän şol çağalaryny öz produkta çalışýarlarda käbir enatalary gynansak da pula çalışýarlar, sen çağan gitdi, sen janyňdan jana aýrylýar, sen öz bagyryňdan önün çağan gitdi sen. Bir hökümetiň geleňsizligi üçin. Düşünýäňizmi? Ine men şunuň şol hatyr täzelik däl. Olga çarına täzelik däl, o büzmeýindäki nämeden yakınlarımızdan bilýäs. Näçe pul berenden bilýäs. Bir ýerde daş merekesinde serdeçni pristup diýip gömdürdiler. Bilýäs o zatlar. Öňden bar o oýunlar. Ne şol ýaly zatlar ýygyderle dowam edip gelýär. Hazırly watandaşlar ýyllar boýy
şu zatlar, şular yani makinatsalar yıllar boyu devam edip geliyor. Televizyonda bu zatları aytmaya, gazet kanalları bu zatları aytmaya, hiç metbuat hiç yerde çap edilmeye. Ne için halk bilmesin, Türkmenistan arası asudu parahat yurt didirme için bunlar alıp barayan siyasetinin doğru hasap ediyendikler için, doğru deyip hasap ediyendikler için yankı beyleki Birleşen Milletler Kurumasının önünde beyleki devletlerin başka kuramaların önünde şu Türkmenistan'ın nehli asuda devletlerini görkezmek için alıp barayan siyasetlerinin doğruduğunu subut etmek için şartlar edilip geliniyor. O ne yıl var? Yıllar boyu devam edip geliyor. Men şu tayda yankı 30 tane eskermedem şu yankı yat izinde kalanlara Allah can sabrı versin. Ha o şolarına adını koşmak istedim, yatlamak istedim. Aycahanın Aycışyalı Süleyman bizim oğlumuzun yatan yeri yağıtı olsun, eskerlerin yatan yeri yağıtı olsun. Yankı Süleyman'ım hakikaten doğru ayttı. Aycahan dünya yüzünü Türkmenin baydığını parlatacak, tanıtacak, dünyanın yüzünü tanıtacak oğlunun biriydi. Ama ömrü gıyska keni, bu ömrü intak oğlun ken yaşamalıdı, uzak yaşamalıdı intak. Yönü bunun hasabı sorulacaktır. Gidecek yeri yok. Sebebi her adamlar aytma korkuyan ama orada 5 yıl geçenden hükman aydıp başlarlar. Bunun gidecek yeri yok. Şoğun kun kim bilen yarış geçiriptir. Kimin oğlu onu o zatların üstü açılır. Olan belli zat. Hazırlıkça biz onu biltirgem aydam yok. Has anık mağlumatlar geliyence. Ne kadarlı vatandaşlar benim özgüvenimde şu ehli ötün geçenleri yağıtlap hemmesinin caylar cennet olsun demek isteyen ve yatan yerler yağıtı olsun. Ne gelin gıydılar aytacak koyacak zadınız bağır olsa üstüne koşar neyseniz. Olga Çarina, Süleyman oğlumuz yalın açan bilmeyen çağalarımız var. Sportsmen ölüp giden. Adı belli, yani adını belli etmeyen havarımız yok. Neçe çağalarımız var. Sonra dünkü Kemine'nin çıkışında Sapara'nın simyası. Neçe adam giden orada. Hiç yani hiç yerde neçe simyalar gidendir. hiç yerde Bizde işlet aydlanıyor ha. Hem mezadı imsim. Ya oğlarım ağzap geçelin o Sapara'nın bütün maşgalası nemelerimiz, vatandaşlarımız var. Onun sağın 100 dönem geçip gidiyen Şu nemede geçen yıl şu April ayındaki vakada neçe adamlar yoğaldı, neçe çağalar uçup gitti. Şolaram çağacıklarına yatta hemmesinin şu Türkmenistan'da şungal nemelere uğrap doğalıp adını tutman, nemettirmen, hiç yere ayttırman, izindaklara enatalarını korkuzup ne hemmesinin caylar cennet olsun. Doğru aytağınız ol güçarına. Vakti gelende bunların hemmesine müstaçılar. Bunlar şu hazır nemenem görseniz kimsesiyle mezarlığında hemmeden köp şu Türkmenler yatanlar verin şu yerde. Köpsünün adı mı yok? Ova. Yine son kullara vapşe o bize önkülerine bir kıstan bir zaten emettikten son kullara hazır aytman imsim sesini çıkarman güm gidi otirlar bildirmeyecek olu. Bunu seravna vakti gelende onlar hemmesi bildirirler. Spisikları var içeride. Şu dilegelli benim yankı şu aydıp geçeyim 55 tane 55'im del olan tane köprek olmalı. Köprek o Arap'tan 60'tan geçti.
yasalan araktan şol içip aradan çıkan bizim vatandaşlarımız var da bir kağıt aydasın elya dünkü keminen eden gepleşiginden soň hasam men 100% göz yetirdim de şol öwelem şeýle pikir edýärdim men bul biriniň eliniň işi bolmaly. Ýogsam sahta arak beýlik yasama arak yasap näme tekniski spirtden yasalýady. Onun şonu yasap yürütte şol üýşülen yere eltmek özi yürütülenip gurnanan bir zat onu yöneki adam etmez onu. Kime gerek o sen 50-60 adamı öldürmek? Sana näme gerek? Onu yürütülep gurnanan bir proýekt bu. Adamların dünkü keminen gepleşiginden soň hasam şonu dinleseňiz, hasam göz ýetirirsiniz. Şo taýda diýär. Hökümet adamlaryň üýşen ýerinden gorkup başlaýar, şolary dağıtmak bilen niye? Adam nire üýşen bolsa bazarlar bolsun, mereke bolsun, ya bir bagşy bolsun, daşna adam üýşürýän bolsa, şondan gorkýar. Adamy üýşen ýerine şonu dağıtmaly. Näme etmeli? Başlaýar dağıtmaly ya onu türmäge basyp da şol merekeni dağıtmaly ya diýen kyýaly üýşüp ol bir hökümetiň zadyň ýenen Türkmenistanyň şu wagtky bolýan wakalaryň diktaturaň gurrun edýän bolsalar, diýmek şonuň arasynda baş ýokam bolsa, büsbütün hemmesini ýok etmeli. Diýmek, şo yasalan arak ýürüti eltilipdir şu taýy. Näme üçin Türkiýanyň döwleti bu üstüne açanok. Diýmek gerek däl ol Türkmeniň hökümetine gerek däl, Türkmeniň prawительstwasyna gerek däl şoň üstüne açmak. Şonuň üçin üstüne açdyranoklar. Üstüne açmagy eger talap etseler, biziň konsulstwamyzyň Türkiýedäki pasolstwamyzyň pasoly bar, ilçisi. Eger şol diýeniň üstüne durup berip durup talap eden bolsa, oň üstü açylyrdy. On talap gerek däl sebäbi, gerek däl özleriniň götleriniň açylmagyny islenok. Şo taýdaky ýürüte taýýarlanan arak ýürüte dep eltirip berilýär şo taý, şolary içirmeli ýokman. Onu içmeseňem agzyň burnuň çaýkaza näme diýip bara gulaklaryna goýup ýalan sözläp şey diýip karanadan goran ýan zat diýip allapdyrlar da. Odan indi şonu men dünkü şo gepleşikden soň hasam göz ýetirdim. Owalam şeýledir öýdýärdim men Türkmenistanyň pasolstwasynyň eliniň şo taýda eliniň nimesi bar. Ýygy bar. Eliniň ýygy bar. Olya bir mont goşaýyn sözüň öldüm da başlarsyň ölen bar. Şo neme konsulluk şonu talap etmeliýär da konsulluk özi diktaturadan on hiç ýyly bir aýratyn ütgeşik ýeri ýok. Olar özi korrupsiýera. Olar hemme zat diýsen jenayatçam şolar korrupsiýera şolar tebi bir öljek bolup ýatan hassadan $3000 soransaň sen näme olara garaşýan, näme gowluga garaşýan? Olar şu biziň şu wagtky jenayatçy topar bar Türkmenistanyň içindäki, olardan hiç ýyly ütgeşik ýa-da farky ýok olaryň. Men şeýle pikir edýän, oňa sen o jenayaty edip bilýän adam ýürüte şu sahta neme aragy zeherlenen aragy getirip şu taýyk bir ýere yerleşdiren hem şolaryň eli ba diýip gün aýtyp bolýar, entek olar ýüze çykarýany bolen. Şonu diýjekdim. Ya ol bara Türkmenistanyň içinde yasalan arak däl. Men pikirimçe Türkiýanyň içinde bir padwal bir ýerlerde yasalyp şo taýgam eltilip düşürilen bolmaly. Ne? Şo taýda özi ýürüte bir bir toçkalarda satılıp şo taýda ýürüte edilen zat ol. Şo taý sebäbi türkmenleriň, şu migrantlaryň, biziň türkmen oglanlarymyzyň şo taýda köp ýaşaýan ýeri bolmaly. Şeýdi pikir edýän mene şo taý köprek ýaşaýan ýeri, şo işleýän ýeri şo taý bolmaly. Şoň üçin edilen ol. Ýoksam sen bir gün fabrikanyň içinde bütün bir fabrikanyň içindäki işgärler. He, gördüňmi? Hemme Türkmenistanly oglanlar şolar. Mening toýunda bolan. Olatlary entek jogap bererler ýöne. Bularyň etdirikleri hemme Süleýmanyň depderine ýazylýandyram ölen. Bilen oklar da onu. Doğru yine ömürzak student wagty öňe çykyp başlan üçin daş teoriýasyna student baryn ýygnan üçin, millet ýygnan üçin, dernek açan üçin ana ýok etdiler.
Dünya bazarına hemşettiler Türkmen avattaki ol göçerimle. Adamlarına bütün 5 velayetten geliyor Tota'ya optum günleri. Şu yere hem halk toplanıyor deyip olmasa Angrıyan'a giden çöl. Angrıyan'dan kuru ver banissa kuruyan mı ne ama yok şu iminli dünya bazarının toçkasını yıkıp adamlar dağıtmak için şey ettiler de. Bir günden 5 velayetin bazarına mı yaktılar? Gördüler ediyorlar yürütü. Yürütü ediyorlar şu adamın üşen yerine adam üşmesin adam işte ağzı birlik başlıyor da yankı. Ağzı birlik başladı da onu dağıtmalı korku dörüyor. Hükümette. Onu burada edip dağıtmalı. Ana şoň üçin ýürütelip edilen dünýä bazary men gowy bilýän Özbegistandan hem gelýärdiler poýuzdy. Poýuz İran'dan, Kazakistan'dan hem bir yerden gelýärdiler. Optum gülleri. Giyicesi bilen daňatynça satylýardy. Zat. Ya ol krugla sutky işleýärdi diýen şol ýapmak ýokdy. Ana şolary ýaly vatandaşlar gitdigiçe de bizim gözümüz açılıyor. Gittikçe de bu oynayan oyunlara biz göz yetirip başladık. Gittikçe de şu kelebin yankı ucu çözülüp başladı da nereden näme gelýär, nämeler bolýar, halky beýdip näme üçin gyrýarlar, ol düşdükli. Näme üçin köplenşik üýşlen yerlerini dağıdýarlar, olaň hemmesi düşünükli. Ine şonuň üçin hem yankı men gün aydy biljekler şu hökümetin bizden gorkýanlygy. Eger sen gorkmaýan bolsaň, sen bir ýurdun baş tutan bolup otursaň, sen gorkmaýan bolsaň, sen näme üçin yüzläp adamlar gorýa, el ýaragly. Näme üçin? Başga döwletler näme üçin çarelere çağalar çypýar? Ha. Hayır, näme? Häzir men ýadymdan çykdy. Bir nämenin suratyna koýupdy-da, näme? Rüksagy nämesinde prezidenti adamların içi bile metrolarda bir gorakçısı yok. Şoň ýaly işlep ýüren prezidentler var halkın arasında. Ya o näme Awstriýan prezidenti. Ya o rüksagy arkasında halkın arasında işe gidip gelýär. Daşy bir maşina bilen yok, korumaçysam yok şonuň. Hana, piyada ödem kaptalynyň telekranyçylyk istadi yok. Öde rükzakly arkasında yok. Kepkasan başında o metrodan öde gidip öde gelip ýör köpçüliň içinde. Ne kadyrly watandaşlar, halktan gorkmayan adam, halktan gorkmasaň sen näme üçin o giden telekranyçylyk gerek saňa? Näme üçin ol senin ýaşaýan ýerinde 4-den 5-den o zenitni raketni nemeler var? Yankı oklar tayin drone. Zenitni raketler dur. Ol näme diýmek zenitni raketa? Şo. Ol sen utanç. Senin bir adam şonça ahranasy, şonça kalonna maşinler gidenne gelenne gidip getirip getirýän ol kalonna maşinler daşy bran ýerwenne daşlary zaçymňon aýyn içinde kim mada görmedi ýaly. Sen halkdan gorkmaýan bolsaň o giden ahrana näme gerek saňa? O giden ahranany saklamak üçin näme aýda iň bolmanda 10.000 20.000 dollar aýlyk bermeli olary. Telekranyçylaryň özüne. Sen öz aýlygyň näçe diýsene? Yo prezidentliň aýlygy olar ýaly känäle. Prezident aýlygy olar ýaly känäle. O giden ahrana pul töler ýaly. Nene? Vatandaşlar. Bir adam gözüne näçe müňläp yüzläp son aýry gürün geçirmeli o barada o häzir onun üstüne açsan köp näme bolýar. Her bir giyilen ayakkabı, bir giyilen näme eýinbaş näçe durýar. Orada bir ahrananyň pulundan kän durýar o. Her günkü bir gezek giyilýär öze. Şeyle doğru şolatlar. Tawa.
Ana qadırlı vatandaşlar Öyle. şununla berde şey cemleyelim. Aytacak koyacaklar olsa. Sağ olun. Bolya sağ olun. Zonunuzam hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun, düşümlü olsun. Sağ olun. Aha, sağ olun. Nasip olsa tez çıkış edelim şunyalı, toplanışalım. Bu edilen dualarım hepsi kabul olsun. Şeydi aydan olsun hava şununa hatırın olonsam hemen şutaya bir şu hatırı şolary bir yatlar deyip çıkış ettikden nasip olsa bir günlerde duşmak hemen nasip ettin geçişi İnşallah. sağ olun İnşallah. sağlıklı olsun diyesim bana. Hemen sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Vatandaşlar o çareyine Aycahan, Tuğçe sağ olun. Sağ olun size de hemen de toylunlarda duş olun. İnşallah. Sağ olun vatandaşlar. Bolya sağ olun. Aydılan hem edilen dualarım kabul olsun. Kabul olsun. Amin, kabul olsun. Sağ olun vatandaşlar.